Esselamu Aleyküm aziz ildeşler. Selamu Aleyküm yaşlılar ve aydın. O ildeşler bugün hakikaten bir bildirişimiz var. Bu bildiriş ne yolların açılmağı ne de nemedir. O Serdar Berdi Muhammedov'un ölümüdür. Esselamu Aleyküm aziz ildeşler. Selamu Aleyküm yaşlılar ve aydın. O ildeşler bugün hakikaten bir bildirişimiz var. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Saparaga Assalamu alaikum kemine aydın inin size de salam. Salamu aleyküm Albrat. Oğumuzun iyileşler. Salamu aleyküm. Salam vatandaşlar, yaşlılar İyilikler. salam. Salam. Kemine Kemine aydın. aleyküm salam. Yeme bugün şol hormatly vatandaşlar şol kısa haber diýenimiz ol diktatoriýa onun iýlen çalany bilen bagly däl, bizim watanymyz, döwletimiz, şo geleceğimiz bilen baglanşyp bu düýpli meseler ýa düýpli işe geçýär şu günden başlap. Ine şonu öňlan etmekçi. Ine şunu diýäli täze ýylyň öňü syrasyny aýdypdyk. Bu gelecekde 20-nji ýyl bizim hereket ýylymyz bolar. Bu iş etmeli ýyllarymyz bu. Düşünüş ýa-ni oýlanyş döwrümüz geçdi. Indi herekete geçmesek ýurdun içindäki ýa-da gaty agyr gün geçdikçe çylşyrmaşyp barýar. Şonuň üçin biz şuň bir topar teklibi size hödür etmekçi özümüz belli bir karara geldik. Indi şonu hem size getirmekçi bolýarys vatandaş. Ol nämeden ibaret? Ögürlüğü biraz gaýlawladyp başlaýly. Türkmenistan Respublika hökmüne 1924-nji ýyl yglan edildi. Şol günden başlap Türkmenistan öz adyny göterýär, öz territoriýasyny eýelik edýär, öz halky bar, öz döwleti bar. 90-njy ýylda haçan garaşsyzlyk yglan edilenni döwletimiziň statusy ýa durumy üýtgedi. Döwlet durumu üýtgedi. Sowet sosialistik sistemadan biz soň başga sistema geçdik ýöne. Şo ýerde bir edilmedik ýa ýalňyş goýberildi. Ol hem şol biz 24-nji ýylda ikrar edilen döwletiň dowamaty diýip aýdylman, hamany Niýazowyň döreden döwleti diýip şo günden hasap edilip başlandy. Onuň hasap eden döwleti başa barman, Gurbanoğlu hemme zady öze dünýäledip görkezýär. Döwlet guruluşynyň, konstitusiýanyň bular oýunjagy öwürdiler. Bizde şuň kuň watandaşlar dogrusyny aýtsak, konstitusiýa da ýok, diňe oň sudury bar. Başga galyby bar, hökümetiň, döwletiň ýöne içki düzümi ýok. Hiç bir ýerde parlamentde de beýleki döwlet puwdaklaryna. Indi şol geçen 29 ýylyň dowamyna gelip düşen günümizde özüňiz görüp otursun. Bir ýyl bäri edem şol işleri biraz size himayet gollaw, ýardam bolsun diýip sapara kemesi gepleşikleri başladyk. Indi görülüp duranda hökümet özünden düşünüp halka kömek etjekkä ýa öz ýalňyşlyklaryny ýa jenaýatlaryny düzeltjekde. Demek şonu halk etmeli bolýar. Bizem şonu halka şuň kuň maslahat bermekçi, etjek bolýan işlemleri size aýan etmekçi. Men ozal aýdyp gelýän zatlarymyz bar. Biz ýapyk kapylaryň aňyrsyny ýa ýeňsesini hiç açan Türkmenistana siýasat ýöredilmeli. Ediljek bolsa näme siýasat halkyň öňünde edilmeli. Halk bilmeli, halk gatnaşmaly, halk oňlamaly, halk ses bermeli. Şu demokratik prinsip. Şoň üçin şuň kuň biz häzir bir topar zady size yglan etmekçi biz näme de görýäs başlangyjyny, real görýäs. Ilkinji nowatda biz Türkmenistany konstitusiýa meýdanyna, hukuk normasyna dolandyryp getirmeli. Biz Türkmenistany döredilen günni 1924-nji ýyldan bäri gelýär diýen tasdiklamany kabul etmeli. Ol Niýazowyň döreden döwleten däl Gurbanoğluň binasam däl hiç hatda 24-nji ýyldan bäri biziň döwlet taryhymy, täze döwlet taryhymy. Kemine şol ýemäň görkez, ýa-ni şol 24-nji ýylyň ýemeti bolmaly. Bar bolsa şol 24-nji ýylda kabul edilen konstitusiýanyň daş görnüşi bar, şonu goý halkymyzym görsün kemine. Näme boldy? Watandaşlar bir gaty uzak görün, biz uzağa çekmän men gysgala terze tezislerini aýdyp bereň.
Ondan soň gerek bolsa hökmän şertde biz konstitusiýa maddalarynyň üstünde işlemeli bolsa. Şo taýdan hemme soraglary jogap bolar. 92-nji ýylda şol ilkinji Niýazyň konstitusiýasy bolýardy. Onu 18 fevralda kabul etjek, ona etdirmedik. Men o barada ýatlamamdaýdyk geçdim. Şonu 18 maýda 1992-nji ýylda kabul etdik. Şol kabul edilen konstitusiýada ol özüni şol prezident dolanışly respublika sözüni aýyrma diýen respublika sözüni goýdy Türkmenistan, respublika ýöne prezident dolanışly diýip goýdy. Ýöne şol ýemede madda konstitusiýa ikinji maddasynyň ikinji bölüminde şeýle sözler bar. Halkyň hiç bir bölegi, guramalar ýa-da aýratyn bir adam döwleti we hakimiýeti öz adyny geçirip ulanyp bilmeýär diýip ýazylgan. Şol 90-njy ýylda kabul edilen konstitusiýa ikinji maddasynyň ikinji bölüminde şeýle sözler bar. Şonu şuna şeýle saklanyp galyp ýok. Şol bir ýyl geçirmäke şondan soň şo konstitusiýadan Niýaz ähli hakimiýeti öz golasyny aldy. Ýani parlamentin nüştadi ýene bir zat bar. Ýani 90-njy ýylda kabul edilen konstitusiýanyň 4-nji maddasyny hakimiýet paýlanşygy ýani parlamentden, hökümetden we sud hakimliginden ibaratdyr diýip tekrarlanýar. Ýani şu 3 buğdan ähli emesini ol yerine yetirici hakimiýet ýani hökümetiň eline geçirdi. Sebäp özü hökümet baş tutany boldy, prezident hökümeti. Hem hakimiýeti ýa güýjü öz eline aldy. Diýmek, konstitusiýanyň 4-nji maddasyny bozuldy. 2-nji maddasynyň üstüne 4-nji maddada bozuldy. Ine aýdylyp durdy. Soňra ýene-de 115-nji maddada ýazylgyda şol 90-njy ýylyň konstitusiýasyny Türkmenistan respublika tertipdäki dolanýarşyny üýtgedip bilmez diýip aýdyldy. Türkmenistan ömür waqy respublika parlament döwleti bolup galdy. Emma bizde respublika tertipdäki diýjek. Ýöne şolam üýtgedilip, indi bizde respublika döwlet, ýöne döwletten bir adamyň elinäkini emlek bolup galdy. Niýazyň ýene de bir aýdylmalyda, Niýaz şol 90-njy ýylda biz 27-nji oktýabrda şonu prezident taýlamazda, soňra 91-nji ýylda Moskwada çap edilýän ýanky bir jurnalda, Daýynç jurnaly, onu Türkmenistanyň jem 2 egzemplary gelip ýetdi. Şonu edilen çykyşda şol döwür ýuridik gullugyň ýol başçysy Justitsiýa ministrliginde işleyen ýuridik bölümiň başlygy iklim statýasy makalasy ýerleşdirildi. Sebäp bizim şol kabul eden kararymyzda 90-njy ýylda prezident baradaky karar kabul eden kararymyzda döwletiň içinde 10 ýyl ýaşan adam prezident wezipesine dalaş eder diýip ýazyldy. Ýöne Niýaz 10 ýyl ýaşamanykynda ýygy giderli ýurdun içinde. Ol arasynda 83-nji ýyldan 85-nji ýyllar aralygynda gidip Moskwada okup şol ýokary partiýa mektebinde. Diýmek, onuň ýygy giderli ýurdun içinde 10 ýyllap ýaşamadygy aýanmaly. Indi şol meseleň üstüni yapmak üçin ýalňyşmasam 92-nji ýylyň aýagynda, 93-nji ýylyň aýagynda Niýaz täzeden öz adyny saýlaw geçirden bolup ýene de özüni prezidentligi teklip etdi. O zatlar bolanak. Sebäp näme? Bir gezek allaw bilen ýalan bilen şu wezipe dalaş eden adam, ýa şu wezipeni eýelen adam, ikinji gezek şol wezipe barmagy haqqy hukuky kanun boýunça da ýok, moral boýunça da ýok. Ine Niýazyň şol ilkinji jenaýetleri şundan ibaret, diýmek, ol döwletiň ýol başçysy däl, kanun boýunça onu ähli kabul eden kararlarynyň ýuridik güýji ýok. Indi dolanyp Gurbangula gelsek 7-nji ýylda ol 6-njy ýylda hakimiýeti basyp aldy. Onu aýtmak gerek, onu aýdylyp gelýär, ýene bir gezek size ýatla diýen. O Niýazyň öldü habaryny, ol nähil öldü, näde öldü, muňa döwlet komissiýasy düzüldi, ne beýle kızatlar boldy. Şol ölüm barada halka ılan edilen hiç şeyli yani medisina tasdiklanması yok. Sonra bir şu ölüm gününden
Türkmenistan'ın konstitusiýasyna laýyklykda şol sagatdan başlap prezidentin wezipesini şol döwürki parlamentin başlygy Öwezgelle Ataýew ýerine ýetirmeli. Niýasyň ölüm sagatynyň Öwezgelle Ataýew ýanky günäbirler ýalar Öwezem bir hamany bir başgyň garyndaşyna azar beripsin näme dipsin diýip 2 sagatyň içinde muny günäbirler ene 5 ýyl azatlykdan mahrum edýärler. 8 ýyl 5 ýyl ýany bile aýalyndan basýarlar. Ine boldy. Şoň netijesinde de köşk agdarylşygy netijesinde Gurbanoğlu Berdimuhammedow häkimet basyp aldy. Diýmek şo günden başlap şu güne çel onuň ähli bolşakan kada kanunlara bir kanun. Ýuridik güýji ýok. Ol 2. Enne şol konstitusiýa ýene de dolanyp gelse. Konstitusiýa men ozal aýdyp geldim watandaşlar. Şu geçen 28 ýylyň dowamyny şu ýyl aşa bolmasa da 3 ýyldan bir gezek el urulyp konstitusiýa üýtgetmege girip geldi. O näme üýtgetmeleri? Halkyň ýa döwletiň bähbidine geçirilen üýtgetmeler däl, dine şol iki sany diktatoryň häkimetini berkitmek, olaryň hak hukugyny köpertmek bilen baglanyşykly. Halkyň hak hukugyny kesmek, ilmden, bilimden, ähli emeden hak hukuklardan mahrum etmek üçin kabul edilen kararlar ýa konstitusiýa giýizilen üýtgetmeler. Iň soňky üýtgetmese mana şu ýylyň güýdünde kabul edildi. 6-njy madda konstitusiýanyň 16-njy ýyla konstitusiýanyň 6-njy maddasy doglaýrylyp ýerine başa goýuldy. Onuň içinde ana dine meclislerle meclisin halk maslahatynyň olasynaky turotur kersem getir guramagy boldy. Ine bilemine bir kanun edilen iň soňky hereket. Vatandaşlar, men bu zatlaryny hemşin sanap geçtim. Ýene de aýtmaly zatlar gatykan kanunçylygyň bozulmagy bar. Ýöne şu zatlar. Onuň soňda ýene de Birleşen Milletler Guramasynyň 48-nji ýylyň 10-njy dekabryna kabul eden ýanky insan hukuklarynyň ähli umumy deklarasiýasynyň preambulasyny, ýani giriş sözüni şular ýaly jümle bar. Soňky serişde hökmüni adamlar ýanky gozgalaňa galmazlygy üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin ine şu insan hak hukuklar baradaky deklarasiýany biz kabul edýäs. Şu deklarasiýanyň şol adamyň hak hukugyny kanunyň üstünlügi boýunça gorulmalydyr diýip. Ine şu soňky nokta bizde insan hukugyny goraýan kanun barmy? İnsan hukugyna hormat goýan konstitusiýa barmy? İnsan hukugyny konstitusiýada görkezilşi ýaly şoňa kepil ýa kepilnama bolmaly prezident barmy bizde? Bizde şu zatlara gözegçilik edýän sud hakimligi barmy? Ýa prokuror nadzory barmy? Ýa ýanky bir döwlet hukukçylygyny üçin berja etmeli mehkeme barmy? Näme bar bizde? Ya bizim raýatlarymyzyň, garajdalarymyzyň rahat durmuşyny goraýan polis barmy bizde? Konstitusiýada görkezilşi ýa. Hiç zat ýok şu agdarlarda. Diýmek biz ähli hak hukuklarymyz elinden alynan millet. Bir ikinciden şol preambuladaky görkezilen madda laýyklykda, şol preambulada ýazylan jümle laýyklykda biziň halkymyzyň inni ähli hak hukuky elinden alınan Türkmenistanly halkymyzyň gozgalaňa galmagy doly haky hukuky bar. Onu men size şu taýda resmi ýagdaýda aýdyp berýär. Ine şu zatlary nazara tutup, şu bolup geçen taryhymyzda edilen jenaýatlary göz öňüne tutup, bir näçe aýlar bäri dürli spesialist bilermenler bilen maslahat edip, şu netije geldik. Netijeňem näme dediň ibaratlygyny şol mäni goýsam, tablitsany goýsam kemine şu ýer. Oýup boljakmy? Hawa. Hazır. Goýan çaň men aýdyp beren watandaşlar biziň gelen kararymyz biz inni watanymyzy halas etmek ýeri geldi. Başga bizde ýagdaý ýok. Onuň diňe halk bolup halas etmek. Daşyndan kömek etjek milletem ýok, döwletem ýok. Şonuň üçin biziň gelen kararymyz milli halas ediş komitetini döretmeli. Şonuň içine de, şol komitetiň içine de
Gurucu meclis hem giriyor. Şoň içine wagtlaýyn hökümet hem giriyor, saýlaw geçýänçe. Şoň içine konstitusiýa täze görnüş hem giriyor. Şu zatları doldurmaly. Biz 24-nji ýylda konstitusiýa kabul edilen Türkmenistan respublika boldy diýerse. Ýöne şol kabul edilen konstitusiýanyň içinde 26-njy ýylda, 29-njy ýylda, 36-njy ýylda, sonra Türkmenistan ýa-ni 13-nji aprel 72-nji ýylda kabul edilen, ýene de 92-njy ýylda kyna maýtsak boljak, şu taýda da respublikan formasy. Şulam içinden eriş argaç bolup geçýän zatlary dünya yankı metbuat dünya devletlerinin yankı Birleşen Milletler Guramasının bilelikte kabul eden insan hukuklarına degişli halkara kanun normalarını içine salýar. Sovet zamanı ya sonra iki diktatörün koşmaçalarını wezipesi bilen şu taýdan ortadan aýrýar şu zatlar. Ine diýmek şu kanunçylygyň üstüne de biz işlemeli var. Şoň üçin konstitusiýada şu 3-nji ýanky agdalýan mesele bolup şu biziň etjek bolýan işimize girmek. Şol işleri haçan biz amal etmeli. Näçe wagt bar? Eger dogrymy aýtsak şu işleri bize berýän etmeli. Ýöne bizi bollap duran ýaşy zatlary düşünýän halkymyz bolmansa şu garaşyp gezmeli bol. Ýöne bundan aňyrda garaşary bizde ýagdaýym ýok, wagtym ýok. Täp ýurduň içi gün geçdikçe lagşap barýar, adamlaryň ýagdaýy agyrlaşypdy. Dünýäde de bolup duran ýagdaýlar görüp oturýarsyňyz, Amerika diýdi, Russiýa Federasiýasy, daşymyza goňşy döwletler diýdi. Indi pandemiýada bütün dünýäni, bütün döwletleri üstüne basyp dur. Biz öz aladamyz özümiz etmesek başga ýagdaý ýok. Ine şu ýerde biz bütün halk bolup şu meselelerin üstüne işlememiz gerek. Bu şu göz önüne tutýan zatlarymyz kabul ediler. Hem de uğruna bolar diýen mende ulakan umyt bar. Şoň üçin şu duşy siz bilen geçirmegi makul bildik. Göni efir hazır şol näme pikirleriniz bar, şu aýdylan zatlar bardy. Soňra erti bugün bir aýyň dowamyny näme aýtjak, diýjek, goýjak bolsaň, iş formasyny, teklip formasyny, pikir paýlaşmak formasyny biz aýtsaňyz ören şart bolar, sebäpmi halk bolar etmeli bu işler. Kıysaça aýtsam, şu men diýe aýtjak ýa ýetirjek bolan maglumatym şulardan bar. Ýöne ol şu Milli Halas Ediş Komitetiň şu günden düýbün tutup başlamaly. Ol näçe wagtda berjaý bolar? 10 günden, 20 günden, 1 aýdan, 2 aýdan ony halkyň aktivligi, sonra da gelip işlejek adamlaryň okuýu bilen baglanşykly bar. Indi aýdy berin sapara, siz aýdýan, kemin aýdýan, aýdynmy? Näme pikirleriniz bolsa, halkyň önüne sizem özüňiziň kyn ýetirin, adamlara goşulşy bersin ýerli ýerden. Ýaşullar, men şu taýda gysgaça şu görkezlen zatlary düşündirip geçeýin, soň Sapara berýär söze. Bolar. Size şu wagt görünmeýän bolmaly ekrandaky zatlar. Ýyldaşlar şu taýda Milli Halas Ediş Komitetiniň ýönekeýje nemesi schemasy diýip aýdaýyn. O şu görýän goňur açyk ýaşyl reňkdäki meýdanyň içinde duran şekilleriň içindäki ýazgylar içine alýandyr. Ýani Milli Halas Ediş Komitetiniň içindedir. O gurucu hökümet, ýani wagtlanýy hökümet bolýandyr. O gurucu hökümet diýmek biziň asyl sebäbi gurucu meclisiň düýbüni tutýar. Gurucu meclis hem konstitusiýon topary döredýär we konstitusiýa täzeden ýazylyp o köpçülige hödürlenip şu taýdan geçmeli. Yani gysgaça aýdyp bersek, şonuň ýaly. Ýani bunyň her haýsynyň aşagynda bir mehanizm bardyr. O mehanizmlary ýoş-ýoş wagtyň gelmegi bilen düşündüriler. Hemmekime tanadylar. Ondan soň ine şu taýda näme bardy ýene de? Şu başta kabul edilen hazır men size görkezip bereyim. Ine şu taýda ekrana geldi. Türkmenistanyň o konstitusiýasy diýilýär. Ýani öňkü Kiril harplarından öňkü elifbeý bilen ýazylan bütün yer ýüzüniň ýoksullary otur birleşiň yüzlenme belgesi. Türkmenistan SŞC ekrana çıkmadık eminim. ekranda şu an Sapara.
Ben görem zaten. Ha, Indi geldiğinde Hava. görüyen. o Başka Türkmenistan telefondan görüyen. Türkmenistan SŞÇ yani Sosyal Şura Cumhuriyet olmalı düýüp kanunu aşağında da konstitusiyası diýip yazılýar. Öňki Kiril harpyndan öňki elepbeýler bilen ýazylandyrmaly ildeşler. Latin elifbi. Latin elepbeýi ýöne häzirki bizim ullanýan latin elepbeýimiz ýalak däl. Bu taýda hakyky güýçlü türkmençe nemesi bilen ýazylypdyr. Ünüs berseňiz damaktan gelýän K harpy bardyr, Q diýip bilinýär. Q harpy. Hawa neme sesli harplar iki harp bilen ýazylandyr. O udareniýe ýagny uzaltma manysyna gelýändir. Şonuň ýaly. Ýani şu zatlary biz bilemzok, ýani taryhymyz bilemzok. Şonuň üçin aýtmakçy bolup geçdim bu taýyny. Indi bu taýda da Türkmenistan respublika görnüşinde dolandırılmalı ve bu üýtgedilip bilinmez diýip ýazýar ýani şu taýda. Ýöne gelin göreliň iň soňky ýagdaýynda Türkmenistan dolandırışı prezident respublikasy görnüşinde diýilýär we bu üýtgedip bilinmez diýip ýazypdyr bu taýda. Şu kanun haçan bozuldu ve bizim näme üçin habarymız ýok diýip bilersiňiz. Ýani halk köpçüliginiň habary ýokmy? Halmuradaň habary bolup biler. Ýene biriniň bizim hem habarymız ýokdy bundan bir ýyl öňeçelli. Şu kanun şu 92-nji ýylyň kanuny ine şu taýda ýazýar. 92-nji ýylyň kanuny näme üçin şu ýagdaýa getirilýär? Biz prezident respublikasy ýani diýip alınıpdyr we ýeneden bir ünüs çekýän bir zat var. Sapara ýa aýdyp geçdi, hatda Halmurada da aýtdy. İkinci neme ýok diýdi. İkinci bir halkyň bir bölegi, bir gurama ýa-da aýratyn bir şahsiýet tarapyndan döwletiň häkimiýeti ele geçirilmez diýip aýdylýar. İkinci punktunda 92-nji ýylyň ikinci statiýanyň ikinci punktunda geçýär 92-nji ýylyň. Ýöne gelin bu soňky nemede ýok bu ikinci punktuny göreli şu taýda. O Niyazov döwrüne ýatyrdy. O Niyazov döwründe de bar eken ýöne Toğdan üniversitesi ýylda ýatyryp başladylar bunu. Şu üýtgedi per zapar bir klanak nemesini diňýärler. Ine gelin ildeşler ikinci maddede nämeler ýazýar, ona değişli bir yeri ýok. Hatta onuň üstünde de ýok. Onuň astynda da ýok. Indi şu nemeni komiteye täzir size täzeden getireýin. Şu Milli Halas Ediş Komitetiniň döredilmegi näme üçin zerur bize? Şu görýän kanunlarymız ýani konstitusiýa esasy demesi de başlangıç kanun ýani bütün kanunlar şoňa görä edilýär. Kanunlaryň alt ýapysy. O alt ýapysy, dogry. Alt hem üst ýapysy. Bütün kanunlaryň alt ýapysy hem üst ýapysy. Üstten aşağı baran wagtam şoňa görä bolmaly, şondan ýokara çykyp gelen wagtam şoňa görä bolmaly diýilen bir many bardyr konstitusiýada. We döwleti döwlet edýän şoldur. Ýani döwlet bolmagyň bir näçe şerti bardyr. Topragy bolmagy, ýani öz araçagy bolmagy, dili bolmagy, soň konstitusiýasy bolmalydyr. Meselem baydagy bolmaly, giyimli bolmaly ýa-da şoňa benzeş zatlar şert däldir. Bolup biler diýär. Ýöne şu üçi şertdir. Ýani biz şu üç şertden biri ýok bolsa diýmek hökümet diýen ýalňyş aýtdym. Döwlet ýokdur. O döwleti bir hökümet ýani käbir toparlar ele geçirendir we bu şekilde dowam edip bilýän däldir. Şonuň üçin biz şu gurucu hökümet, gurucu meclis, konstitusiýon topary, Milli Halas Ediş Komiteti ady aslında bunu biz hökmän suratda ýöretmeli. O ildeşler şonuň ýaly men sözü Saparaga berýän. Sawol kemile ýanky konstitusiýada üýtgedilmeli däl diýen bölümler bolýandyr. Şonu üýtgedilmeli däligi üçin şo taýyk ýazylýar. Onu hiç kim ýene de bir tapar edýän hiç kim üýtgetmäli hak ýok bolan şo taýyk ýazylýar. Şoň üçin şu esasy kanun diýilýär. Şu nemeni şo punkty
Yönü üýtgödenler üçin. Çok iki sözünü. Ya bir sözünü üýtgödün üçin. Eýem şuňa konstitusiýon agdarlyk diýer. Bu ýanky eýletme beýletme çekip o taýyn bolupdyr, bu taýyn taýydan ok diýilen hekaýalardan geçip adamlar. Hemme adam düýüne teredi. Konstitusiýa näme üçin kabul edilýär? Ol eýleki kanunyň ýa döwletiň ähli demesi çoňu bar. Prezident bu diýipde soň garanti dokumentler çedýär. Dünýäň hem berinde şeydir. Ol ýanky geçiň eline kelem berilen ýalakda. Ödem çol üýtgödülmeli däl diýilen emelerini üýtgödýär. Ödem irhafyn emelerini. Ana ikinci punktu 92-nji ýyllaky hemen ikinci punktu vardır. Hiç kim, hiç gurama, şahsiyet döwleti ele geçirip bilmez diýer. Şu punktu näme üçin aýrýar? Ülker göründä şuňa. Dön loýkanym. Onuň Türkmenistanyna juridik fakultet diýip fakultet bardyr. Näçe 100.000 tanak jurist çykdy şu taýda. Şulardy görmeýän prokuror, jurist, advokat, ýene bir zat näme terediýäňiz? Niýde okudyň? Näme? Onu 30 ýyldan soň Halmyradaga ýa-da Kemine ýa-da Saparaga ýa-da aýdyp bermeli. O görünüp duranda da. Şo zatlara düşünmeýän bolsaňyz, jurnalism ýoklugy alyp juristden ýokdur. Biýem ýokdur. Ol diýeri men jurist zat gatkagyň badyr elinde. Ýöne şu zatlara düşünmeýän adam bolsaň, ol ýeke juristler bunu halk düşünmeli. Ýöne bilim masowudun bar diýen adamyň düşünmeli zatda. O diýen sen esasyn döwlet hükmünü, iň esas hükmünü. Onu ne soňky 30 ýyllar näçe rapor üýtgödüpdirler. Yani Wikipedia seyretsen 20-30 tapara üýtgödüpdirler da. Kimin habary bar? Şu zatlar analiz edýän jurist ýa juridik näme? Robot ýok. Şahsam ýok. Ýa-da adamam ýok da. Edilýär gurrun garşy ol ýa haramda oğurlaptır, doğru düğüne kim verir? Onu şol oğurlamak için, emetmek için edilýär. Ne bir zatı gözüňe getirip görüňde. Ne Türkmenistanyna Nevis gaz budaw var, ödem dünýäň resurslarynyň 3-nji, 4-nji ýerinde durgazyna mysal üçin. Şonu Türkmen halky näme üçin ulanýar? Näme üçin bir topar gelmişekler ulanýar? Türkmenden başka hemme millet ulanýar. Bu näme alamaty? Ýa-da guruluşy edilýär-de. Sen halkyň çok guly, 3-nji döwletiň halky, sen kızıl puluň alyp, sana bir tona burada salyp berýär. Odan mı dämi? İçin ikinci meselede. Yine konstitusiýan şoň üçin üýtgödýär. Döwleti ele geçirme üçin edilýär. Şu zatyň nemesi mazmuny döwlet agdarşydyr. 1995-nji ýylda balar. Oňa soňuny seredeli. Bir ara Türkmen soň ne geldi ne soňumuz ne eğitmeli, halaf etmeli. Yani çok için halaf ediş komitet kurulmasının bir esas sebebi biz yani konstitusiyon düzgünü kuruluşu dikeltmemiz gerek. Esas dememize bir 24 yılın konstitusiyosundan esas edip almalılar. Ben düşüneceğim şeylere
Aydın elim sen Ben- ama çok mesele vardı. Men söz alıp bilerim mi? Hava, Aydın. O vatandaşlar şu günkü nämemizin sebebi yankı kemiyle görkezeni şu halas edici komiteti ve şonu döretmek ve şonu döretmek değil de ıkrar etmek ve şoň üçin işlemekdir bundan soň etmeli işimiz bizim. Indi Türkmenistan'da yankı gurucu meclis vardır şu taýda, gurucu hökümet vardır, o wagtlaýyn olýa. Şolar näme üçin edildi? Sebäbi Türkmenistan'da şu günkü günde döwlet diýen zat ýok. Konstitusiýana aýdyp berdiňiz elbetde, döwletiň üstüni konstitusiýadyr. Ve konstitusiýa gulluk edýändir. Hemme döwlet aparatlary şol konstitusiýanyň altında gulluk etmek diýmekdir. Eger sen konstitusiýaň bolmasa, olar eýem öz maksatlary üçin gulluk eder. Berde mesele diktatorlukda däl. Mesele şu konstitusiýaň we döwlet guruluşynyň ýokluğunda. Sebäbi şu ýere kim gelse gelsin üstünde konstitusiýa ýok bolsa, ýene öz bähbidi üçin işleýändir. Türkmenistan'da döwletiň ýoklugyny suud etmek üçin ýöneköy zatlar näme çekdi? Ýene hemişe men şu 30 ýyllyk ýene şu garaşsyz diýip näme edilenden soňky Türkmenistanyň taryhynda seredip görýän siýasy nämelerde hemme ýanky opozisiýonerler hem beýlekler hem şu hatda watandaşlaryň özleri hem näme diýede düzeltmeli zatlarda şu diktator aýyrmak ýa-da bilem o kanunlary berja etmek ýaly bir düşünjeler var. Aslında o zatlar ýalňyş. Men görýän zatym Türkmenistanda men şu taýda döwlet göremok, döwletiň diňe suratyny görýän. Surat var o taýda. Ýöne surata ýalňyşarsyňyz oňa döwlet diýsen, sebäbi göz öňüne getirýän maşynyň suraty var elinde, sen hem şu maşyny sürjek bolýan. Mümkin däl. Näçe ýyl şoň üçin işlesen sürüp bilmeýän suraty. Şoň üçin şoňa ýok diýip şonu kabul etmeli hemme adam. Birinjilik bilen o men adamlar diýende diňe daşary ýurtdaklar däl. Türkmenistanyň şu polisiýasy bolsun, beýleklik bolsun, şu hökümetde işleýänler, döwletde işleýänler hemmesi şu zadyň ýokdugyny we şoň suratdygyny görüp bilmeli. Şonda doğru iş ediler. Yine partiya kurmak var arada şu ona näme edildi de şu partiyalar kurmaly ýene näme diýdiňizler. Bolýar näde partiya kuraly suratdyk nämesinde? Näde kuraly? Ýok zatda partiya, ýok döwletde nädipden partiya kurjak. O taýda hemme zat ýasama ýa-da bir sahna, hakyky däl, fake şu taýda zat. Yine şoň üçin gurucu hökümet hökmany suratda bize gerekli zat şu gün we şu zatlary parahaçylyk ýolları bilen diňe şu şekilde düzeldip bolýandyr. O konstitusiýaň işlemeýändigini hemme adam bilýär-de, kanunlaryň işlemeýändigini hemme adamlar bilýär. Sen konstitusiýaň ýok ýerinde kanun bar diýmek ýalňyş zatdyr. Onu el bolýar. Altyapyň ýok ýerinde ýani kanunyň altyapysy konstitusiýadyr. Şo ýok bolsa sen nädip kanunlaryň işlesin ýa bar bolsun ýa-da adamlar nädip gorasyn o kanunlar. Soňam ýene bir zat Türkmenistan döwlet däldigi barada. Döwleti emele getirýän, onu islendik çeşmeden barlak görün, gözläp tapyp görün şo zatlary. Döwlet emele getirýän ýanky territoriýa we halky diýe, ýani adamlar. Döwlet eger bir adam diýip göz öňüne getirsen ýa-da bir organizm diýip göz öňüne getirsen, adamlar şonuň öýjükleridir. Her bir adam şo döwletiň öýjügi. Türkmenistan'da yarısı daşarı çıktı. Diýmek näme bolýar? Adamyň ine yarısını koparyp daşarı zyňsaň ýaşap bilýärmi? Ýok. Eýem bolup bilmeýär. Döwlet hem edil şoň ýaly zatdyr. Adamlar daşarda gezip ýör. Hiç kimin şu Türkmenistana gitmek nämesi hem ýok, gorkýarlar. Bu zat näme diýmek? Döwlet ýok diýmek. Gorkunan düşündireýin. Hökümet diýmek, döwlet diýmek adamlary gorayan bir nämedir? Guruluşdur. Adamları gorayan. Ýöne biz şolardan gorkýan bolsak diýmek ýok diýmek ýene. Başka bir ýeri var o taýda. Döwlet ýok, hökümet ýok. Başka bir zat var. Şoň üçin gorkýar we olar hem şonu gorkuzýar. Aslında döwlet hiç haçan öz adamyny ýa-da öz halkyny gorkuzyp ýaly hökümetem bolup bilmeýär, döwletem bolup bilmeýär. Türkmenistanyň pullary hem daşary çykýar. Pulam ykdysadyýetde näme diýip düşündirilýär-de, mysal üçin gan ýaly nämesi var da, funksiyasy var. Indi Türkmenistanyň pulundan daşary çykarýarlar. Diýmek ýene şu taýda ykdysady manysynda da döwlet ýok. Sebäbi adamyň ine ganyny daşary çykarsaň ýaşap bilmeýän ýaly, döwletiň pulu daşary çykýan bolsa, diýmek şu taýda ýene döwlet ýok bolup bilmeýär. Ine şoň üçin biz ine şu zatlary düzeltmek üçin gurucu meclis hökmany suratda gerekdir we şoň üçin işlemelidir. Onu diňe bizim işimiz diýmeýin, hemme türkmen halkynyň işidir bu. Komiteti bolsun, beýlekisi bolsun, hemmesiniň işi. Geleceğimiz gönülden gönül şu zatlara bağlıdır. Men aýtjaklarym şulardan ibaret.
Debe keminim bana söz versen benim bir söz aydayın. Söz sizden. Yani kurucu meclisi vurmak, geçici hükümeti vurmak, onun konstitusyon üstünde işlemek, konstitusyon topor dörödüler. O toporum gerek olsa konsultant, bilermenler, ılımlı bilimli, yani Türkmen hatırla olup biler, yok. Biz nemetmeyen olsak arkamızda bizim yine Türkiye'lik devlet dur. Biz şolardan kömek toğrar. Anayasa deme pisalitler vardır. Onunla matlatlaşır. Biz yankı şu yönkü siyasi arbitamızdan bizi yankı geopolitikada yönkim kuruyu dediyen olsa biz şu arbitadan çık yankı toplumda dönmeliyiz. Düşünenden ya Türkiye dememde yani devlet kuruluşumuzun düşüncemizden dışarı siyasetimizden biz Türkiye Cumhuriyetler bilen komşuluğumuz var. Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkiye. Biz dememizi, arbitamızı Ors devletinin nemesinden, düşüncesinden karmamız gerek. Bir de Ors'un nemesi bilen davamız, cincelimiz yok. Ors halkı bilen dostumuzdur, doğanımızdır. Tanışıp işleşip görünmememizdir. Formatımızda sonsuz teyaksizdir. Yönü, yürüdülen devlet siyaseti şu hakkı. Yani geçen demeleri bizim dememde bolmayan neticesi görüyoruz burada. Biz olar bir tanımesinde gelen yerimiz şu. Biz yani halkı, milleti bilen hiç dememiz yok. Şonu da düşünmemiz gerek. Biz öz gözümüzü kesmeli. Bir de arka duracak. El uzatacak. Ne devletler, bizim öz komşularımız. Türkiye devleti. Biz köklerimize dönmelidir. Türkiye'miz için bir yabancı da değildir. Türkmen devletinin en gururlarının biridir. Türkmen Türk deyip onu ayrılar yani değildir. Yani Selçuklu, Anadolu'yu Şotay, Baranam Türkmendir, Osmanlı'm Türkmendir. Bir de yankı bir yadırgacak ya da başka deme deyip kabul edilecek deme de değildir, özümüzdür. Devletlerimiz ayrı, bolup bilir, yönü kökümüz birdir. Ben ne Şotay'ın o şeyini yedim de demeni. Doğru sapara. Yani indi Türkiye var da käbir zat bilmeli de yine Türkiye Osmanlı'nın devamı, Osmanlı Selçuklu'nun devamı. O bizler hem Selçuklu'nun aktıkları da. Indi Türkiye adayında Atatürk Türkiye'ni yani hazırki Osmanlı topraklarını birden modernlemeye geçirdi. O konstitusiya getirdi, meclisleri getirdi, şoma menzeştatlar getirdi. Yani Türkiye devletlerin en modern halıdır. Bizim hem halkımızın köp bölüğü Türkiye'de yaşaya, Türkiye'den kazanaya ve Türkiye'de kollaya. Yani en bir berkisinden bir misal aydıp vereyim. Bir ildeşimizin gururun veren nemesi. Men indi diye fermanın köyüne maşinini sürüyen diye o numeram yok diye, benim hem sürücü şehadatnamam yok diye.
Ama özümde de vizam yok diye. Türkiye'de kimliğim yok diye. Tutuldum diye emme zat seyretti. Näme sorusu yok diyen diye. O dine Türkmenliğim için sana 300 lira ceza yazacak deydi. Yoksa onun şu tayda deport edilmeye gerekti. Bir neçe yıl bundan olup geçen vaka. O dine senin Türkmenliğin için deyip o bir Türkmendir. Onu ne medyan değildirler. Kinolarında da açık aydandırlar. Türkmenliğini belli ediyandirler. Şunun için bizim şu nememize doğru hem görüyorlar. Meclis bolmalı hükmen suratta. Kanun tayinden en doğru yol şoldur. Yoksa hem yanlıştırıp bilerler. Yanlış yollara sokup bilerler diyerler yani. Yani biz bunu şunun yalak bolmalı deyip soruşturduk. Onu görüştürdük. Ve en doğru yolam şol. Ondan sonra yenen bir zat var. Bunun dışında toparlar bolup biler. Yani toparların hiçbirinin gücü olmaz. Sebebi toparların gücünü kabul eden konstitüsiya işleyen ok. Sebebi hemme zat siyasi partiyalara çelle, cemiyetçilik kuramalarına çelle, o hareketlere çelle konstitüsiyada yer verilyendir. Eğer konstitüsiya yok olsa, kanun işlemeyen olsa, yani şu zatlarım yok demektir. Ve şol konstitüsiya yürürlüğe giren yağdayında, halk köpçülüğünden geçen yağdayında, o beyleklerim öz kanunçuluğunu kazanırlar. Yani şu zat edip bilyenliklerine o kanunlar yol verir. Yani şu zatları Saparağın aydan zatın üstüne koşmak istedim. Halmırada. Ondan sonra başlan kemine Türkmenistan yine 100 yıldan sonra başka yurtlarla işleşik gördü ve şu günkü yağdayımız şu dövrün meyvesi de hazırki yağday. Hava. Yöne şunu näme deyin vatandaşlar onu kim belki yanlış näme fikir edýän olsa o elbette manipulasiýa bilen bir zat vardır. Men hemişe aýtjak diýen vatandaşlar kelläňizdäki adamın düşünjesi, pikiri şol adama öwredilýän, görkezilýän zatlardan emele gelýändir. Fikriniz değildir. Sizin fikriniz değildir diye maydiyan zaten. Yok, indi şonam özüňizden sorak görüň-de. Sizin şu hattaki pikiriniz aslında eýesi siz mi ya başka biri mi? Nereden bilýäňiz şu pikiri siz? Nereden gelýär size? Tokaýda ýaşan adam düşünjesi eýem düýünden başka hili bolýar. Şäherde ýaşan başka hili bolýar-da. Şoň üçin o düşünjelerinizi, o men şuňaly pikirim şu diýibem näme, bu bir birazcık çylşyrymly temalaryň biri ýöne pikirim ine şu diýip şu zat dogrudur diýip pikir etmekden şol edýän pikiringizin eýesiniň özüňiz ýa-da başga bir tarapdan şol emel usulda döredilýär-de pikir diýilýän zat doglan watyň balana wa soňundan gelýär. Ve nädik gelýär şol pikirler. Şo zatlaryň bir analiz edip görüň, ýani özüňizi, öz pikirlerinizi. Peýdaly zatdyr. Aydın bir zat koşup bileymiş taýa. Indi meselem Türkmenistan neftini gazyn satýar-da ýyllardan bäri. O ýöne bu gazyn neftin pulu gelen okmy nirä kimler alýar, ýani satýan ýerem belli. Bir Hytaýa satdy, bir Ruslar alýar öňden bäri. Ýöne şu pulun nemesi ýok. İran'a da sattık. Eýrana da satdy, onuň 15 milyar dolar. Indi daş döwrümizdekileri denedik. O netije ýok, näçe netije ýok. Öňkü näme de ideologiýa ol. Rus ağaların nemesi, o basışı bilen edilen ýagdaýynda şu neft gazdan hiç peýda yok. Yani biz dine nemeni denemedik. O Türkiye üstünden yani Hazar deniz üstü bilen Türkiýanyň üstü bilen hem Ýewropa bazaryna girmedik biz şu wagtda çelle. Orsaýdyň üstü bilen giren ýaly bolýas. Ondan bir etse bahasında arzana satın alýarlar. Ýewropada yani häzir biz Türkiýede biz aslında öz gazymyzy ulanýas. Pulunu töläp. Türkmenistanyň gazyny ulanýas Türkiýede. Ýöne şonu dogrudan satdyran ok. Bu 93-nji ýyllar, 95-nji ýyllarda ýalňyş bilmeýän bolsam şonuň ýaly bir aňlaşma etjek bolýarlar. O Ruslar garşy çykýar, edip bilmän galýarlar. O şondan bäri edilen ok. Biz o gazymyzy, neftimizi hökman suratda Ýewropa bazaryna Türkiýanyň üstü bilen çykarmaly.
Mesela bundan Çok beýleki özgür yurtlara vallahi. çıkardık, hiç il netije yok, pulumuzam yok, özümüzem daşına çıktık gittik. O gazy daşara çıkaralım deyip bizem daşına çıktık. Men aýdyp beren şu taýda kemenesine goşup beren sebäp men bir mesele içinde oturan adamdım. Ya işin tanış bolan adam. Ýa-ni Türkmenistan garaşdyrlyga çykandan soň indi bir neftimizi, gazymyzy ýene-de olar şu ýer asy ýörüsi baýlyklarymyz bar. Şolary nädip Ýewropa döwletlerine çykarmak barada görüň etdim. Ne bir çetin sen aýdyp berdin. Yani Orsiýada gidýän turbaňysy bilen sen gaz dograt, yani çellege sarly nebi dograt. Şu dünýäde şoň bahasy $10 bolsa Türkmene $1 berdiler. Kalyny ýok. O $1 ýarsyny garyp bilen. Ýöne bir proýekt hödür etdi. Onam Ýewrosaýuz hödür etdi Türkiýanyň bilen. Çok Hazar dengini biz Kaspy diýse Hazar dengini şu Türkmenistanyň gazyny nebtini şu turba bilen ýeme Bakuwa çykarmak Azerbaýjanyň Baku Ceyhan turba prowodu bilen Türkiýeden näri Ýewropa çykarmak bar. Nabucco diýilen ýeme proýekt bardy. Şol bolmalydy, ýöne şoňa ýol bermediler. Kim ýol bermedi? Birinji ýol bermedi Russiýa Federasiýasy, ikincisi goňşy döwletimiz Eýran. Nämeden? Ay şu Kaspy deňizi diýe statusy belli däl, durumy belli däl. Entek şu 5 döwlet, kenaryaky 5 döwlet özleri paýlaşmadylar. Belli etmeýän böwürleri. Hawa, ýöne Gara deňiziň aşagyndan hany 2 san turbasan çykaryp otyrlar Türkiýede, Ýewropada olara bolýa. Emma näme bir Türkmeni bolana. Baltikan aşağıdan geçirip böldür. Hawa geçirip otyrlar. Näme biz geçirmeliler? Gaty o hem dogry teklip we pikir. Biz şunu gelecekde hökmen ýola goýmak, ol halkymyzyň baýlygy. Täp o taýdym biz halkymyz şu erti biz döwleti halky dikerçek bolsak bir ýerlerden valyuta girdirsem girmeli. Biz entek biz Hytaýa näme berýimiziň bardygyny bilemdi watandaşlar. Biz atlaryň biz halkara derejesini biz çözüşmeli bor. Arbitraj bardyr, halkara beýlik bardyr, suud bardyr, gatyk bardyr. Görür, näme bergedipdir o? Niýe de muňa gurlan pullary? Hemmesi zady ýerini, wagty gelene çözmeli bor. İş gaty kän, şoň üçin bu şu ýöne diýjek bolýarlar bilen dile getirdi, saparaga da sen kemine de şol ýerasy baýlygymy diýär nebeti şol çykarmak bar. Şoň üçin ýol bermediler Türkmenistanyň mesela ganatyny gyrpdylar bu meselede. Ýoksa bar da şol Niyaz ölmeden ýanyna da şol halkara seminarlar geçirýärdi. Nabucco bardy. Niyaz öldü boli. Şoň sesi galy. Näme üçin? Gurbanyň prezident saýlanan gününe biz eme Transkaspy'da Prikaspy, Kenaryaky Kaspy'dan Kenaryaky Gazagystanyň üstü bilen Orsiýada çykarjak turban ediler. Hanşo turba çykdymy? 14 ýyl geçdi. Kim alýa olar, halkymy ýa özüni? Hiç zat ýok. Ne Nabucco proýekti amele geldi, ne beýleki. Ama Ýewrosaýyz pul goýjakda Nabucco. Özlerini gerekdi de gaýdym ne bilen. Hani edilen iş? Edilmedi. Näme? Şu halkyň peýdasyny edene gurban bolşy emen jenaýaty. Halkyň garşysyny edip jenaýat edip otyr. Özüne gerek pul alýandyr elbetde. Ýöne halk näme emeli? İrade bu baýlykda. Hal Murat, şu gaz nevit bilen ýeke bir Türkmen meşgulla, o da Gurban Guly. Aha. O näme üçin Türkmen spesialistleri gaz nevit buğdawuny ýokary demesinde der. Näme üçin gadagan şolary gaz nevit biňeti bilen meşgul bolmak. Näme üçin gazy nevti Türkmen spesialistleri öýleri tapyp öýleri işläp öýleri çykaryp dünýä satyp bilen. Näme üçin? Ya öwreşmesin diýerler. Apara edäjek adamym ýurtdan taýaklap çykardyr. Har nazar toýly üstüne. Nebit gaz minister. Ha? Hani Orsiýadyň dumasyny ol maslahatçy bolup otyr şu meseleler boýunça. Näme üçin öz döwletini işläp bilen ak ya öz döwletiniň peýdasyny. Şol adam da dünýä bazaryna çykaryn ilkinji nowatda Türkmenistanyň baýlykly. Näme üçin şonu kowdular şu taýdan açykça bilen Niyaz. Türkmen gerek geldi olar.
Yo'nun diýänki bu aşanyny ýetşer ýaly kadir ýetşer ýaly altyapysyna bozulur. Bilim sistemasyny bodan soň kadir ýetşen nokta. Ne spesialistleri gaz nemesinde Türkmen yoktur. Firmalar, bu ne or firmaları Tatneft deydi, gene başka deydi, İTR deydi. O İTR kim? Gödöňüne getirip görün, kim ol? Kim? Igor Makarov. O ben niýeň spesialisti bir gödöňüne getirip namyz eden yok biz Türkmenli. Bir ýanky stiker satyp görün tüjer. Ne ilmi, ne bilimi, ne düşüncesi hiç tadı yok. Oğurluktan başka, yani fanteziden başka. Çok bir yerde yeka Türkmen çok adını tutun o. Gengdir. Onu yani Türkmen'e kırıp diyor da. Oğur cimri neyme deyip. Onun adını tutuyanamıyor. Ne? Yani manipülasyon demesi üntü başka erik çekmen. O sen üntün ne sen düyüp kanunun konstitüsyon ya yine başka nemen sen yani Türkmen'e yine de yani daha şu bu tercihini bu Krasnovodsk'lı bu ahalli deyip kırılışıp görüyorlar nemeri çünkü doğumu dokluyorlar da. Biz çoğun bilen meşgul şu. 30 yıl. Bu başını çekip gelen adamlar var. Yani daşınma içinde. Büyük dağda da hiç tereden okur. Kol oynar mı geçen okur da? Ne bir yıl Burlaşık Mehmet Keliyat'ta esaslı atları ağlayan adam yoktur. Bu katı gen de attır. Yani hem de vatan töyür. Yani koşucular içinde Mehmet'in belli derler. Sen esaslı adı görüp bilmeyen olsun. Türk kurcaklı adı ne mi olur? Bizde bu tüylük gittiği için şu yuvarlap yuvarlap demedik gidip var ya da adamlar yani konku demelere soğutsuz bilimsiz deyip demedi hatta. Yani yok bilim alıp demedi. Ne adamlarım var? Olurdu onun için çıkan. Çıktı da başka da atlar vardı. O Murat Bey'le ya Kemine Bey'le diymeli. Ya Tapar Ağa Bey'le olmalı. Yani kilemeden esası meselelerden cemiyetin unsuru tekerlerde. Çünkü manipülasyon değil. Onun hakikati, yani faktları umal çuğunye diye de dımba o da yalan söylemenin uğursudur. Bana ne hemen deyip bilen yok da. Köp vardı ne? Yani konstitusyon şeylerini dile getirmeden doğruya alak korku diye de. Ne manipülasyon niyetler şu. Şeylere benim fikrim Murat. Doğru. Kemine vatandaşlarımızdan şu mesele boyunca soru ya fikir var mı? Murat bugün sorular değil de şu meselelerin her biri boyunca ayrı ayrı gepleşik ederiz. O arada yani cikmecik olsun. Yoksa bugün katıkan neme var. Komentaryalar var. Birini alsak son beylekleri kahır edip bilye. Yani her bir neme boyunca ayrı ayrı gepleşik geçireriz nasip olsa. Az açık olsun. O edilecek işler. Ondan sonra indi yine bir mühim bir zada edip geçecek. Şimdi bu yağdaydan son şu Milli Halas Ediş Komiteti döredilecek. Yine de öz nemeleri işleyecek Türkmen yaşları ve okuyuplu olanlar, kompetensiyası bolanlar hükmen suratta
Koşadırnak içinde. Yer alacaktır. Kompetensiyası bolmayanlar kıynansak da yer alıp bilmez, doğru değil mi kendiyen yer almağa. Mesela bu katı bir neme iş, bir devleti təzeden kuryan. Devlet təzeden kurulyanlığı için hem her bir edilen iş doğru olmalı ve doğru alıp barılmalı bu iş Hökman suratda. Bilen adamlar edip bilirdi. Bilen adamlar etmeli. Indi halkımızın boynuna düşen ulu vezife, vatandaşlık borcu. İldeşler, yani bu birinciden sizin kömeğiniz bilen bolyandır, sizin qoldawlarınız bilen. Buna biz edip bilyas beyleki yaşlar var, ekrana çıkmayanlar var, en tek koşulacak olanlar var. Bu zadın şunu bolması doğru diyenler var. Bunlar bilen edilecektir bu işler ve Hökman suratda daşarı yurttaki spesialistlerden de kömek alınacaktır. Bu arada yöne en ulu neme yük halkımızın boyundadır. Mesela vatandaş bolanlığı için elini daşın altına koymalıdır. Daşın aşağına elini koymasan neme yoktur. Hiç vakt görüşülmeden kazanılan konstitusiya hayır getiriyen değildir. Canlı şayatan bizim yine özümüz. Türkmenistan kurulan vakti konstitusiya kim öğretti, ne edip öğretildi, ne vakt kabul edildi, bu zatlardan haberimiz yoktu. Yine şunun için gelip yeten günümüz şul oldu. Yani bundan sonra her näme olsa bolsun halkın köp bölüğünün aktif katnaşmağında olmalı bu zat Hökman suratda. Sizden haýyşdymyz bundan sonra edilecek çıkışlar ve talaplar yolun açılmağı boyunca bolacak. Yollar açılmalı bundan sonra. Yollar açılmayan olsa da açmalı. Yani eğer öz-özünden açılyan olsa da haskowy biz tayar. Yani açılmayan olsa da biz bunu Hökman suratda açtırmalı. Nesip olsa şu Türkiye'de koronavirüs sebeple toplanışmağın qadağanlığı barada kanun çıktı. Şu kanun gücünü yitirýänçe garaşmak mecburiyetinde biz. Yoksam köpçülük olup çıkılmaya ve köp ünüs çekileceği için. Olsan kanunu bozulya diýilen ýalakrak görülmesin. Şunun ýaly taýýarlyklarymız var. Hökman suratda bilenler, bilmeyenler Hökman suratda aýtmaly bu zatlary, düşündirmeli. Yoksam bu halksız bolan ýagdaýynda ýenedem nemesi bolýan däldir, gadry bolmaz. Hökman suratda, yani halk Hökman suratda içinde bolmaly bu işin. Halkın siyasilaşmagy gerek. Geçen nefes ildeşimiz çıktı. Yaşam katı yaştır onun. Hayran kalarsınız şu aydan zatlarına. Yani şu yaşdaki adam aydıp bilmez dersiniz. Yani siyasata, Hökman suratda her bir vatandaş koşulmalı ve borcudur. Ondan şu ýagdaýda, geçiş ýagdaýda. Eğer koşulmasak, biz yine de yitirýäs. Bu komitetler kurmak iň aňsat iştir. Onu yöretmek maňsatdyr. Döwletem gurular, ýöne döwlet gurulandan soň buňa eýe çykjak adam bolmasa peýdasy ýokdur, ziyan bolar, zaýa bolar edilen işler. Şonuň üçin Hökman suratda koşulşun, gatnaşyň ve bu komitetiň döwlet gurulýança baş tutanlyk etjek olan başta Halmurat Söýünif bilen Sapar Yklymovdyr. Onam bilin ve Hökman suratda duyurun beýleklere. Näme üçin diýip sorasaňyz, bu iki ýaşlynyň hem tejribesi var, hem entegem hakkı hukugu var Türkmenistanda. Birinin meclisi var, birinin döwlet guruluşunda var, reformalarda var. Iqtisadiyette var ve tecrübeler var ve soňky bir ýylyň içinde de bir näçe ýaşlary yetiştirdiler. Buna yalan diýip aýdan adam bolmaz hiçbir şekilde.
ve bundan sonra has köp sanda yaşlarımızın yetişmek için hökman suratda sizin golluğunuz, yani halkın golluğu gerek bizim halkın içinde yöne bu pikirleri orta atıp bilen halkın içinde käbir inisiativan alıp bilenlerin içinde yöne bizim halk yönekey halk değil, yönekey halk bolsa yani bu işin başını çekiven bilmez ve böyle halkım o yönekey halkın izinden gitmez. Onan bilyas. Bizim halkımız şu an hem kömege mätäçdir, hem maral taýdan, hem maslahat, hem yol görkezme taýdan mätäçligi bardyr ýöne bu bir liderlik meselesi däldir. Hiç bir şekilde bunu guramaçylykly ve köpçülükli alyp barylmalydyr. Şonuň üçin şunun ýalyk bir gurama şeklinde gitmegimiz iň dogry bolup görünýär häzir. Ve bu guramanyň sany artjakdyr her geçen gün. Arkada işläp duranlarym ýuwaş-ýuwaş çykyp başlajakdyr ve bundan soňky bu çykyp başlamamyzyň, gitmegimiziň, beýgelmegimiziň, ösmegimiziň, ýol almagymyzy daky iň uly peýda sizin ýollary açmak baradaky etjek şahsy piketleriniz ve çıkışlarınız boljakdyr. Nesip bolsa birinji pursatda bu barada mitinglerem boljakdyr. Yani bize diňe ýoluň açylmagy gerek, başga hiç zat gerek däl. Yani meniň aýtjak zadym iň uly bildirişim şu. Mümkin olsa men söz alıp bilermi? Bolar. Vatandaşlar yani kemine aýdyşaly goşulmagyňyzyň bärde esas sebäbi bu işleriň iň wajyp nämesi ýerine ýetirejisi halkdyr. Sebäbine wagtlaýyn hökümet ýa-da konstitusiýon nämesi kanuny ýazdy diýeli. Konstitusiýany hödürleýär, kime hödürleýär? Halky hödürleýär. Şonda halk saýlawy özü geçirer. Ýani saýlawlary halkyň özü eýçilik etmeli. Hökmany suratda şoň ýaly bolar bu. O taýda daşardan biri mysal üçin şol aýdaly wagtlaýyn hökümet, hatda şo wagtlaýyn hökümetem gelip sen şo saýlawaňa haky ýokdur goşulmana. Sana teklif eder, halkyň özü saýlar. Sizin her biriňiz şonda jogapkärçiligiňizi ýerine ýetirmeli. Ine aýdaly bir etrap bolsa, etraplaryň bir näçe böleklere bölünýär. Şoň içinde halkyň özü çykar, özü bir jogapkär adamyny beller, özüňiz saýlap bellersiňiz. Ine şol adam saýlawlara gözegçilik etsin diýip. Diňe şoň ýaly edip buran ýagdaýymyzda biz indiki geljek diktaturan öňüne alyp bilersiň. Ýogsa hiç hili ýene ýasama bir zat edilen ýagdaýynda, halk gatnaşmadyk ýagdaýynda bu işler bolýan däldir. Bizim hem iň esasy isleýän zadymyz şol döwletem, konstitusiýam, şo zatlaryň hemmesini halkyň eýçiligine bermek. Olan birinji nämesi saýlawlardan gelýär. Saýlawlara halk eýçilik eden güni erteki gün şo halk öz beren sesini gorap bilýär. Şu gün näme hiç zat saýlamadığımız üçin hiç kimiň sesi çykanok. Belki sebäp şolan bolup biler. Ýöne indiki ediljek işlerde şu Täze Türkmenistan guruluşundan başlap hemme ýerde halk bilen bilelikde ediljekdir. Ol mysal üçin gurucu meclis kanun çıkardı, onu hükman yerine yetirmeli diyen zat yok. Gurucu meclis kanunu çıkarıyor, ýöne kanun hiç ili güýje girmeýär, haçan da halk şonu näme etmese. Ses verip şonu kabul etmese. Halk kabul eden soň, ona mine okap düşünüp näçe sapar düşündürürler o kanunlar. Her bir näçe gezek düşündürürler halka. Öwrener halk şonu ve halk kararını verer. Hava bize şu zat gerek ya da halk hatta teklifinen berip biler. Yine şu zatı ayır, şu zatı goş diýip biler. Yine şoň üçin halkyň gatnaşmagy bu zatda bärde iň esasyna diktaturany ýeňjek bolsaňyz watandaşlar bu işe her bir adamyň gatnaşmagy ören wajyp zatdyr. Şu taýda halmyrada kiçirak bir zat aýdyp geçen Aýdyn näçe ýüzüň açaňok diýe bu ildeşler Aýdyn telefonunyň kamerasy bozup şonuň üçin işlemeýär baryr, ýani görnenok. Şonuň üçin açyk däl. Onu aýdyp geçen ýoksa näme bolmasyn, ýani içiňizde ýalňyş bir güman şüphe bolmasyn. Atryýan tekip beren ýaman görmege gelişikli bolan. Gördüňiz aşyk bolardy. Halmyrada sizin sözüňizi bölüp aýtdym men, onu bagyşlarsynız. Yok öyle aýby ýok. Şol ýanky Aýdyn gaty dogry berläp geçdi-de. Şol saýlawly meselede biz häzir şol taslamany teklip edýär. Konstitusiýon komissiýa
yurdun konstitusiýasynyň taslamasyny taýýarlap berýär, şu gurucu meclis taýýarlap berýär. Soň täze saýlanan meclis şol kabul edýär, ýa referendum üstüne ýa meclis kabul edýär. Halk şotada referendumda da ses berýär. Aýsam bolsa ikisini de halkyň gönü gatnaşmaga referendum ýa öz wekilleriniň üstüne millet wekili ýa deputatyň üstüne ses bermek ol ikinji bir forma. Haýsyny halk bähbitde görse haýsyny oňlasa şona medder. Ýöne şoňa gaty dogry bellek geçildi. Watandaşlar her biriňiziň gatnaşmagyňyz gerek. Şoňa gatnaşsaňyz soň gadyry üýtgeşik bor, şu kabul ediljek kararlaryň, konstitusiýasynyň, meclisiniň, hökümetiniň. Ine menem şo taýda öz kerpiçim getirip şoň fundamentini goýupdym diýer ýaly sizde de bir guwanar begener ýaly bir duýgu bolmaly. Men şoň üçin sizi çagyrýar. Şo gatnaşmamyzsaň ay bile derişler, ay besledem çöderler, besledem saýlarlar diýip mene şu bunu geldik. Indi bir etmäliň şo da. O zaman atı doğru bellek geçildi de bärde liderlik meselesi yok. Komanda meselesi var. Ha. Bir topar uğurdaş adamların birleşmesi var. Pikirdeş adamların birleşmesi var. O şeyler vatanı kaldırmasa bir adamın ağzına seredi oturacak bolsak yine de 3. diktaturu emelleri. Yönemen bir zady bilýän, onu halkyň öňüne aýtdy. Aýdyp gelýän ýene de bir gede tekrarlaýar. Şu hökümet wagtlaýyn bolsun, hemişelik hökümet parlament saýlasyn 3 ýyllaýyn, 1 ýyllaýyn, 5 ýyllaýyn. Şu bir gujurly, gaýratly, ilmi, bilimi ýetik ýaşlardan bolsun. Şolarda gujur gaýrat bar. Bizim deňmizde adamlar hökümetde 1 ýyl işler, 5 ýyl işler ýa-da. Emma ýaşlarda bir ambisiýa bar, şu zatlar etsem diýip şunyň ýygynyň at galdyrmak üçin, öňe çykmak üçin beýleki döwletler bilen ýaşyp işlemek üçin. Yine şun hövesi var. Yaşlık dövrümde öz başımdan geçen zatlar aýdýan, kysgaça mazmuny şol, şo ýüreginde otyr şol, öçmede oklar. Indi şoň üçin watandaşlar parlamenta dörli emedäki adamlar gelip işläp biler, ýaşdaky ýa bilimdäki ýa Niýaz döwründe 30 ýyllap 9 klas berildi diýip adamlar döşünden hakkymyz ýok. Ýöne mümkin gadar şolaryň dünýä garaýşlysy kenana içimizde işläp berildi. Gepleşikligimizde gatnaşyp berseredin. Ýöne olar şol Niýazyň 9 klas bilen çäklenen hakda soňra öz başyna kitap okap, beýlek ilmlary ýemedip internetden bir topar zatlar öz ýemesini dünýä garaýşyny, bilimini, ilmini giňelden adamlar. Ýokman uniwersitetiň partasyna oturup bilim berýärler, gördük satyn alynan diplomlar bilen. Ol asla derdi ýarajak adamlar däl. Diplom bolan bilen. Şoň üçin bärde hiç kim pikir edip oturmasın, bir 2 sany ýaşlyny öz üstüne çekýär häkimet ýok, biz gurup berjek. Başga biziň aladamyz ýok. Gerek bolmasa soň ýygyna gaýtaray. Şu taýda da $500 pensiýamyz bar bizim. Gep onda däl. Ýöne gep şu zatlar bir gözüme açyk galyp şu zatlar ýola goýulýar. Bir halkymyň bir ýagtygyna çyksyn. Gelejegi bolsun, şu döwlet tozup gitmesin, yitip gitmesin, halkymyzyň herse bir bölegi bir döwletde galsa nähil bar. Men şu zatlardan uğralyp şu işleri dowam etdirip otyr. Bir günüň işi däl, biz siýasatda 30 ýyllap otyr. Ýaşy durmuşda. Näme üçin bolmady şu zatlar diýen soramyza şuny ýeka jogap berer. Öňçe biziň daşymyzda şuny gel bileýde elip duran halkymyz ýok. Ene şu Hudaýa şükür bar. Ýaşlar bar, deňduşlar bar, kiçiregi bar, ulragy bar. Yerli ýerden dumly duşdan çykyp durlar. Berekelle. Şu zatlaryň bize kanat bekledi. Dün orsiýetde Navalnyň tarapdary ozal görýän her welaýetde, her etrapda öz ýemelerini, goramalarını döretip bir günde çykmalydy. Ol halk şu ýanky ayaza seretmän 30-40 gradus soğuğa seretmän çykdyrar Ýakudistanyň çelbäri. 110 şäherde. Men 90'dan uğratdy ýani men ine şol halkyň inesi ýagdaýy şol. Bilen şular ýaly terze bir günde çykyş etmelik men tekrarlap oturan şol gün. Bir günde bütün Türkmenistan ayağa galsa şu rejim 5 minut dururmy? Özüňizi pikirlenip görün. Bir hökümet nähilem bolsa ortaýadanky öz polisini, oşuny, beýleksini bil baglyp olar ýydyryp içirip oturýar meslegini. Bizde olum ýok. Bizim polislerimiz halkdan taýyklap ýa ogurlap pul alaýmasa näme hökümet oňa pul töleýär. Erteki günlere belli däl olum. Polisimiň kim şeýle, MHM'siň kim şeýle, oşun barada asla görünmüyor.
Şoň üçin şu zatları watandaşlar ene şöyle teklip bizne şundan başlap hem şu işlere girişýär kim istek bar bolsa kim şunu başarýan bolsa kim ak ýüreg bilen hyzmat etjek bolsa öz halkyna gelin gana goşulşun öz pikirinizi aýdyn öz tejribeniz barmy ilminiz barmy gelin halkyny şu zatlary mätäç ýöne gelip içinden yıkmak niyeti bilen geljek bolsaňyz gowsy gelmän oturuberin şu taýda. Ona memnun aýdy. O da bizim ýörüýte gullumuz wadyr, o zatlar barlayan, barlap bilýän adamlarymız wadyr. Ondan arkaýyn bolun. Ya diletantlaram gerek gel bir de 30 ýyllap şu diletantlaryny halkymyz şu güne düşüren bilmedik zadyny bilýän edip görkezip bilmeýän zadyny köp bilmişlik edip halkymyzyna şu derejä geldi. Indi o adamlara ýol ýok. Gerek hem az bolsun, uğuz bolsun. Öňde soňda şu halka gurup berjegimiz üçin ýöne bir gün bolmasa ertesi gün borda bir gün agry tüýşek. Ýöne ak ýürek bilen gelinse bitmezlik iş ýok, men şonu aýdaýyn. Hamra da berdimen bir zat goşup geçen şu hatta şu işleri bozacak yıkacak adamlar elbette gelben biler ve benim fikrimçe gelende hiç kili korkara zat yok mu kadar onu kemine has koyuyla ve bu sistema yine hazır bizim göz önüne getiren onu tek halka da açıp düşündürüyoruz. Bu sistemada onlar hiç sadam edip bilmeye de sebebi sonku karar verecek, sonku hemen edecek yine halk olur. Hiç kim otayı yanlış bir zat sokup bilmez. Ya da yanlış bir iş edip bilmez. Hatta geleni adayında da özleri maskara olacak deyip fikir eden sebebi kemiden bana düşündüren bir sistem aslında hakikaten bir İş etmeli, iş iyi. Bilmezek edip bilmez. İş edip bilyen hemen o adamlar otayda kalıp bilye de. Başka adam otayda durup bilmeyen. Şongalı bir sisteması var ve mene umydum ulu diyeyin. Nasip olsa Türkmenistan'ın yakın vakti düzeleceğine. Yenen bir zat var vatandaşlar halk oyanmaz deyip fikir edeceğinizde köp komentaryalarda ben şunu görüyen. Onun zaten halk oyanık hem işe de oyak yani yatan halk yoktur vatandaşlar. Yani çaresizlik diyen zat var Türkmenistan'da. Ben 16-17 yaşlarımda Türkmenistan'ın içindeyken şotayda da benim neymedim o hakkımı, hukumu şotayda da gözleyetim yönü tapıp bilemokta. Nire varsan kovuk koyuverirler. Ve istendik bir yani sen hakkını bozulan yağdayında sen hiç sad edip bilmeyen yöne sen şunu bilyen ve ben fikir eden Türkmenistan içindeki hem adamın şunu bilip göre demek adam oyanık demek o nemetmez ayağı almaz deyip fikir etme o tayda şu at yöne hiç kili kuramaçılık bulmadığı için ya da arkasında duran bir kurama yok berdi yöne biz kurucu hükümet bu arada gurrun edeceğiz o ve hem halkın bir zat talep edip bilecek bir nemesi olur. Aydın edilmenin okan ve cevap verecek olup duran komentaryama cevap verdin sağ ol. Aydışın ýaly çaresizlik var ve hakikaten bu iş edip bilecek adam var mı yok mu görünen ok bundan bir näçe ay öň çıkıp özlerini lider ya da lider gerek deyip özüne entek suut etmedik adamlar şu sözler ayıp ortaya çıktı ve köp böylekde maskara oldular deyip aydıp bilecek yani bu işi edip bilip bilmediğini göz yetirmeli ondan sonra etcek olmalı. Bizim şöyle berilen vaktin yani aydan vaktin arasında birinciden halkı tanımak, o Türkmen cemiyeti näme isliye, näme edip biler. Diýilen soralara cevap verdik. Özümüz yani ekranın arkasında köplenç. Ondan sonra Türkmen halkyna nähili bolanda hakykatdan hem galyjy bir demokratiya, respublika o döwleti bolup biler. Diýilen soralar soradyk we şu döwlete nädip yetişmeli, şu döwleti nädip halk elde edip bilýär diýen soralar soradyk ve onuňam ine şu jogaplar şunuň ýaldyr bulan her geçen gün bir-birden aýdarsa we giden bir prosedura boljak. Yollar açılyança ya da ertir açılsadan biz tayar yani halkadan düşündürüp yetişeriz nasip bolsa. Ondan sonra şu yurdun iç meselesine gelenimizde ildeşler hükmen suratda yurdun içindeki yakınlarımız bilen gürleşin havarlaşın sebebi bize bağışlarsınız. Sebebi bize yurdun içi bilen havarlaşmamız gerek. Bu hemme gerek, size de gerek bu. Birinci size gerek, ondan sonra bizim şu işi etmemiz için gerek.
O näme üçin diýip sorasaňyz, Türkmenistanyň içindäki monarhiya, diktatorial monarhiya rejimi bize ofisalny bolmazlygymyz üçin näme bolsa-da sesini çıkaranok, hatda öňküleri ýaly basşam edip bilenok, jogap berenleriň garşysynda sesinem çıkaryp bilenok, bize hökmen suratda sizin şu maglumatlary öýüňizdäkilerle gepleşmeňiz gerek. Habarlaşmaňyz gerek, olary duýdurmaňyz gerek. Olar bilýär. Şu Türkmenistanyň içinde şu taşarda bolmayan zatdan, yani bolan zatlardan habarsız bolan adam ýok. Bu bir nemedir? Psikologik bir durumdur. Bu siyasal psikologiya tarapy var bunun. Sebäbi garşy tarapy ses çıkarman onun meşrutiyeti diýip aýdylýar da. Ignore diye. Ignor edip güýçlü çykjak bolýar. Biz ýöne hökmen suratda şu garşy tarapyň sesini çıkartmaly, bizim barlygymyzy kabul etdirmeli. Bizim barlygymyzy bilýärler ýöne halkara arenada bunu hökmen suratda kabul etdirmeli. Şonuň üçin bunu etdirmeň iň aňsat ýoly Türkmenistanyň içindäkilere jaň edip açyk aýdyp bilmek we öýüňizdäkilere basy şey diýärmi? Ine bize şol gerek. Bu basy şey diýärmi? Biz bunu suwutnama şeklinde görkezip bilýäris. Biz bunu 100 adama basy etdimi? Biz 100 adam görkezsek bu hakykatdan hem bir problema bar diýilen nämäni ýani halkara arenada kabul etdirip bilýäris. Ine şol nämede şondan gorkýandyr. Ýyldaşlar bunu men ýatlap aýdamok ýa-da kelläme häzir geldi diýip aýdamok. Biz bunu bir näçe aýlardan bäri düşünüp, pikir edip, oýlanyp ýörüs we diňe halky şu wagt ýani aýdyp bilme pursatyny näme edip gördük, gözekçilik edip gördük. Ine bu pursat, şu pursatdyr hökmen suratda ýurdun içi bilen bu zatlar barada kontakta geçilmelidir. Sebäbi ýurdun içi hem iň azyndan 5% bolsa da ýani taýýar bolmalydyr bu zatlara. Ýene şunu aýdyp geçeýin, Türkmenistanda wayenni tarapy, halkyň tarapynda biz bunu näçe wagtdan bäri synlabamýoruz we polisiýa tarapy edilýäne de şoňa benzeşirek, şoňa ýakynrak derejede halkyň tarapynda bizim gören, ele geçiren maglumatlarymyza görä we meheme işgärlere ýene de şu şekilde sebäbi başgalaryň üstü bilen habarlaşýarlar. Biz hem olaryň ýagdaýyna düşünýäris, ol bir nemedir? Yapışan bir hassalyk ýalakdyr, yani ondan aýrylmak, kurtulmak aňsat däl, ýuwaş-ýuwaş bolýar. Ve ýene bir zat aýdaýyn, şu ýanky adyny sanap geçen iç we daş organ işgärleri illüstrasiýadan gorkýandyrlar. Ildeşler eger illüstrasiýa edilmeli bolsa Türkmenistanyň 90% türmäň içine girmeli bolýar. Bunyň ýaly zaty ýokdur. Halmyrada bilen saparaň aýdan illüstrasiýasy ol illüstrasiýa däldir. Kanuny çıkaran ýa-da buyrugy beren gatlagy değişildir. O gatlagan 5%-dan geçýän däldir. Galan aşağındaky gatlak nämäni ýerine ýetirendir. Berilen buyrugy ýerine ýetirenler hasap edilýändir. Uruşda da edilýän şonuň ýalydyr. Uruşda eskerler hiç haçanam suud edilýän däldir. Generaller ýa-da şoňa benzeş şolary buyruk berenler edilýändir. Bu zatlar hökmen suratda bilin we onun ýaly Türkmenistany baryp düýünden ýumurmak, ýykmak, içindäkileri türmäge tykmak ýalyk bir näme ýokdur. Bu mesele barada şu açıklık getirmek istedim ve bizim bundan ön taýýarlanan 5 sany ýalňyş bilmeýän bolsam açyk mailnama vardır. Onu biz täzeden ýene-däm goýarys. O mailnamalary syn edin, o taýda da geçýändir. Şu aýdylan zatlaryň köp böyle geçýär we Türkmenistanyň döwlet guruluşynyň nähil bolmalysy baradaky o taýda bir pikirem bardyr. Hökmen suratda oňa seredin, ähli halka açyk mailnama diýip geçýär bularyň atlary. Häzir hem YouTube'a ýazyp gözläp görüp bilersiňiz. Yani şu zatlara maýdaýyn diýdim. Kemine. Ol senin o yazan mailnamaňyza ýa beýlekiler ulan haýryna mı diýandan biljek. O bizim yazanımız aslında da
Yani Ýa-ni bizim de pikirimizi Yok, nemeden ulanı yok versin. yani aýyrasyn pikiri aýrama hükmandyr ýöne şo taýda öz adynyň berýäni. avtoriski prawa diýilen bir zat bardy yani. O şo zady döredeniň haky, hukugy diýilen bir zat bardyr. Onu hükman suratda taý ýazyp geçmeldiler. Yazmandyrlar gynansak-da. Bağışla kemin hemen ben bir zat hoş geçeyin. Bor. Yalnız sen aýtdyň da şu Türkmenistana jaňa da aýtmaly şolaram aňyrda basınç etmäne garaşas diýär. Ýöne men bilişim ýaly soňky 1-2 aý hiç hili basış ýok näme üçindir. Yok, o şonu bilýär şonu. Şolar bilýär Türkmenistanda ine kim şu zatlara içinde bilinen nämeleri de var da adamlar var. Gönü açık gürleşýär ve daşarda da şu zatlar gürleşýär. Ýöne hökümet tarapdan hiç hili basış ýok şu wagt näme üçindir. Ýa-ni men bir söz aýdym, ýa kemin aýdykkäş de illüstrasiýa meselesini, illüstrasiýany hökman geçirmeli bor. Illüstrasiýa diýen bilen ol başdan aýak ýön Erdoğan'ın başlap generalyna çelli diýen illüstrasiýa jenaýet eden adam illüstrasiýadan geçmeli bor. Elgary boýulun. Tarihimiz var. Tarihimiz bilmek için. Sonra şo pikirli adamlar ýene de döwlet ýa hökümet işine gelmediler. Bu şeň edilýär ol illüstrasiýa. Onu alıp bara sapara kim ajdar hayalet korkacak olada kavrada beyleder vatandaşlar. Ýöne şu illüstrasiýa gerek, KGB'nin arşivini açmak gerek. Şu zatlar açılmasa kimin şugulçydygyny, kimin nämedigini bilinmese, ondan biz nädip ýene de ýaşar, şu şugulçy döwletde, şugulçy milletde nädip biz ýaşamaly. Şu zatlary aramyzdan jemgyýetden çykarsak, soňra täze durmuş bolup bilerdi. Şoň üçin aýdylýar. Halmurat, berde bir zat var da, yani devletin hukuksuzluğu diýilen bir gurumu var da. Sen bir devlet gurumda, täze devlet guruldu da, garaşly bolanda. Sen devlet hukuksuzluk komitetini şu öňkü gelişine koydun. Olur yankı on merkezi matbuatı da. Hawa. Şuna senden şonala. Onu düýbünden şonu illüstrasiýa etmän öz nemäňi gurman sen döwlet howpsuzlyk bolana oýna ýok. Şuwat ýoklugyny sebäbi şol. Illüstrasiýa eden bir üç döwlet bardyr. Sowet demeti ýyklandy. Pribaltikadyr. Ýagdaýyny seredik göreň. Olar şo KGB nemetini muzey etdiler. Şuwat muzeydir. Bilen KGB nemetini muzey eder. Yani diktaturan özüne yani merkezi yani neme vardı ploşit. Şotayda ulu canlı muzey yani hükümet canlarlarını şotayda halka orkodur yalap muzey etmeli mükemmel. Görsün halkları. Canlar yani hayvani meyne diktaturan muzeyi Türkmen'in tarihinde kalır yalap. Bular yankı halkı katı yervetlemeye getirdiler de yağdaya. Milleti in son kunemesine getirdiler de. Ödem göre ödem yerleri bilen halkının yeri bilen ettiler de. Yine şu illüstrasiýa geçirilmediğinin esas sebebi şudur. Şu geçirilen orada bir yerde döwlet boldy. Şu deme bir pilleden agyry geçmez. Şoda. Ýa-ni ondan şol ýanky halkyny ýetjek derejesine ýetirdi. Bular bir kanunçylykdy. Şoň üçin ana Birleşen Milletler Gurulmasynyň kabul eden kararyna aýdylyp durdy. İnsan hukukları var da deklarasiyada. Ähli hak hukuky elinden alınan halka ýeke çäre galýady, o da gozgalyňa galmy. Şo derejede geldi. Eger hökümet düzelmejek bolsa, düzelmejegim görnüpdi. Bizim dol hakymyz var, halky gerek wagty gozgalyňa çağırmak. Mitingem däl, gozgalyňa çağırma hakymyz bardy. Miting bolandan onu dinläp oturan hökümet bäm otaýdy. Ya şondan netije çykarjak döwlet bäm? Ýok. Dine şonu koku damarlarından sıyırıp ayırmalı ömrü. Sotayda halkın depesine galaga oturur. Bir adamlık hükümet bolýan nädir? Halburat dünýäň hiç bir ýerinde de tarihte de bolan däldir. Nuňla şol bolanna da şo pravitelstwo bardyr. Angliýada monarhiýada. Hükümet var. Şweýçede de karol var. Hükümeti var.
Bu o da değil, bir adamlık döwlet. Onun hem şu yerde şuurluksa cemler mi? Başta sonra olmasa. Ya yarın Cemilse devam olur edelim. yaşlılar. Ama Bana aytjak zadymyz bar soraw bolsa. ýok, maňa soraw berseň jogap bereň diýär. Ay entek sonra berler kem var sonra. Şuun birinci gün adamlar bir okusun, görsün, dinlesin, özleştirsin, soňundan iýiligi derli. Aýdyljaklar, Galmurat ne şu bir uly işin ilkinji ädimidir. Hemme adam birinji ädimden başlaýandyr. O haýyrlysy, uğurlusy bolsun diýip bir akbata bereli bunu. Aha, bolar. Allah'ım. Soňam nämenem aýdyp geçeli. Vatandaşlar bu zatlar yine hem mezat Türkmenistan'ın içinde yerine getirilecektir. Sonra aydalı içinde edilmelidir hökmanı suratda. Yani elbette daşar yurtta da belki mitinglerini emeler etmeli olur. Sebebi yollar açmak için hem entek nemelerimiz var. Yani üstünde işlem oturur planlar. Yani biz şu yollar açtırmalı, Türkmenistan'a gitmeli ve şu tayda nesip olsa, şu teyze Türkmenistan'ın fundamentini deyin. Kuyup başlar yoş nesip olsa. Yo, yurdun içinde işleme de mümkünçülük verilýän bolsa, ya şol mümkünçülük bar bolsa, düýün gitjek şu yurdun içinde işle. Kim o Gurban olan gorkup otyr? Ya indi şu wagtlaryň hökümeti guran wagty halmara da yurdun içinde mümkinçiligi soramaýasda hiç kimden özümüz öğretýäsne. Şoňa da halkyň gatnaşmagy gerek. Biz ilk başta millete düşünürjek we ilk baştan bir degişli strukturany gurmaly, ondan şol strukturan üstüne biz ondan dünýä jemgyýetine çykýarmy, Türkmenistanyň gönü karşysyna durýarmy. Ine biz barjak, biz işlejek. Kim bize karşylyk görkezler ýa. Şonu etmek için biz ilk baştan bir dünýä kanununa laýyk bir öğretmeliler. Şolam bar. Dünýäde tejribe bolun, ozur kän ýerde, kän döwletde bolan. Yani şol bizim gurjak bolýan guruluşumy. Halas ediş komiteti ahli döwletde diýen ýaly gördük. Passawet hökümet giňişliginde de bardy, beýlik ýerlerde de bardy. Diňe gurucu meclis bolýan bolsa, mesela onda diňe bir hökümetten beýlike geçene gurucu meclis gerekdi. Bizde aňyrda meclis ýok, gurar ýaly, ya olary daýanar ýaly. Hökümet ýok, döwlet ýok, hemme zady ýok zatdan biz nowlan maslamaly bolupdy. Şoň üçin halas ediş komiteti, milli halas ediş komiteti demek bütün halky halas etdi. Şol diktaturada. Şoňa da şoň içine de wagtlaýan hökümet hem girýär, gurucu meclis hem girýär, konstitusiýon hem düzgün namalarym şol proýektlerim girýärmel hökümet. Galanmy parlament tasdikler. Biz şoňa taýýarlap berýär hemme zady. Şu mahallan etmeli, şu günden etmeli. Açana-açyl garaşmaly. Biz kime garaşmaly, kimden soramaly watandaşlar? Elbette özümüz etmeli şu zatlar hemmesine. Yaşlılar onda sizden akbata, bizden hem herekete. Halkymyz üçin düşünmesi bolsun, owurly haýyrlysy bolsun. Başda näme 30 ýyllap gursagymyzda garladyk gelýär şu arzu niýeti. Halkymyzyň ömür ýagtylyga çykan günni göräýsek belki huda. Ya bolýany ýyleşler. Başlaşalım mı? Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Yiğitler size de köp sağ ol. Aydın. Size da, Galmura dağa kemine. Köp sağ olun. Sizem sağ olun hemme ýigitler. Üstünlük arzu edýän işinizde, işimizde. İşimizde bize atman emme işi. Yema kemine, näçe şart goýsaň täzeden ýene de şu anonsy goý, kim gatnaşjak bolsa, nira ýazmaly, nira uğratmaly, nirde özüni bildirmeli ýa-ýan etmeli, barmy? Bar olary. Ol yema aýdaly milli halasetiş komiteti ol pesenden reladym bolmaly. Onun az bolsa bolmaz, sebäp döwletiň hemme pudowna gerekdi. Ondan şol milli halasetiş komitetini wagtlaýan hökümetde işlejeklerim girip biler. Parlamentde son halka özüň sese goýjeklerim girip biler. Aýdal sud hakimligine işlejeklerim gelip biler. Şu döwletiň asly pudowna degişli spesialist bar bolsa gelsin, o halas ediş komitetini dürli pudokdaky ya dürli bilimde bilermenler gerekdir.
Onu özüňiz öz anketaňyz boýunça öz kabul ediş şkalaňyz boýunça kabul ediber. Maňa da ýurt tutýarlar bar, men olaryň size uğradarym, seredin, görüm. Gawat gelýärmi? Kabul edin. Bor, ona nesip bolsa en gysga wagtda bir nemesi bolar, görkezmesi bolar. Şo boýunça. Bolýar onda, ýaşlylar, aýdym, ildeşler. Bundan soňky programmalarymyzda, ýani gepleşiklerimizde şu zatlar jikmejik, siz bilen garşylykly soraw-jogap şekilinde dowam ederiz. Halkyň soraw bolmagy mümkin, kemine ona ýazsynlar, ne biz gönefir edýäs hepde bir kitap bar. Bundan soň şu zatlar barada bir hepde boýunça her gepleşikde şu zadyň bir bölegi barada neme dörediler. Şu barada da soraw-jogap alyp bereriz. Hasam neme bolar ýaly. Açyklyga çykar ýaly. Hökman etmeli. Sebäp adamlarda düşünüp sorawlar känli biljek bolýan zatlar bardyr. Hökman jogap bermeli. Ýazsynlar, hökman berip jogap. Men üçin ýok. Bir gepleşikde 10 gepleşikdedir. Gerek bolsa 20 de. Adamlar dogry düşünýänçä ediljek bolýan işleriň manasyna we mazmununa. Düşünmek zerurdur. Salam vatandaşlar, şu videoları hem paylaşın, yankı dostlarınız bilen, kardeşleriniz bilen, tanışlarınız bilen, sebebi köpelmeli. Like koymak, abone olmak, o zatlara nämede oturacak değil, şu adamlara paylaşın, sebebi bizim maksadımız hem şu pikirleri näçe köp adam bilen aralyp maslahatlaşyp bilsek, şonça hili oňat boljak da edýän işlerin, ediljek işlerin. Onun için öz aranızda bire uğradın videoları, yani linki uğradılıyamın el oluyor. Aktif katışın. O şimdi günden her gün bir günkeden birazcık aktif olacak olun. Yani bugün video paylaştın, ertir özünüz gidip düşündürün birinin yanına ne şey edip nasip olsa tiz vakitte kurur teze Türkmenistan'ım. Nasip olsun. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Oğlum, sağlıklı görüşelim. Sağ olun.